السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، شفيع المذنبين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك ربنا pek Allah tebaraka ve teala ve tekaddes hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amellerinizi, Huday için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve tamam duayı hayırlarınız din yolunda Allah Teala'nın taat için ve rızayet için ve muhabbet için kadamlar ve adımlarınız, zahmetleriniz, kışın gecelerine, soğuk havalarda büyük pek Allah kabul edip de hemmenize ilmin içeriğiniz, dosyarınız, kavmu xişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönenmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımızı emniyet edip, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, dünya ve ahiret saadette saklasın inşallah. Huday Teala içerlere de ağzı birlik muhabbet verip, hileyin arasında ulfet bulup, ata oğulgıydın arasında da muhabbet bulup, zindigilerden lezzet ayrılıptır, öylerden bereket ayrılıptır, kalplerden muhabbet ayrılıptır. Huday öylere bereket verip zindigide süycülük versin inşallah. Geleyliğin gözümüzün nuru olan, başımızın tacı olan, alem cihana rahmet edip iyi verilen Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek yaşayışına 57. yaşına Medine-i Münevvere akbarandan 5. yılın ahirki aylarına heyveri horluklar çekip, kıyınçılıklar çekip, bir ayı kolay zahmetler çekip, cengi handak kuturup tamam olup, Medine-i Münevvere'nin içinde Beni Kurayza diyen taife Yahudiler, şunun hesabına yetişip de muhasere edip duran yağdaylarına de. Resulullah aleyhissalatu vesselam, ashab-ı kiram radıyallahu anhumlar bilen, soğuk havada bir aylap önkü cenin horluğunun üstüne 20-25 güllap Yahudilerin qalasının taşını qavap qalıptırlar muhasere edip. Heyveri horluq çekiptirler. Soğuk havada açlığı kan tahammül ediptirler. Hem 25 günna olanna 25 günna geçenden sonra فَقَذَفَ اللّٰهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ. Allah Teala periştelerin üstü bilen Yahudilerin yüreklerine korku düşüp titreşip bolya ey Muhammed sen näme hükmetsen hıdağı deyip qaladan etek düşmeli olupdurlar.
Qaladan etek düşüp qalelerini açıptırlar. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilara aydıptır. Ala tardawna an yahkuma fikum raculun min hulafaikum. Bugünkü derslerde bugünkü Resulullah'ın yaşayışına beter bir kudret, beter bir ders almalı, qatı çoğuyur gürrünlüken men Resulullah'ın yaşayışından kärrak aydarın dersini öz gereğimizde alıp gideylin. Havasımız çınnan cem olsun. Kulağımız gerip, gözümüz açıp, canu dil bilen bir mübarek duruşuna bereket bolan beyik insanların yaşayışını kulağa atıp dersimiz alaylim. Resulullah can bilara aydıptır Yahudilere, Medine'nin Yahudiler şalar. Sizin ozulun öz vədeleşen dostunuz var. Şolun bir size näme hükmesi min razı ediptir. Peygamberimiz şey deyiptir ha. Düşüneylin. Yani Peygamberimiz aydıptır. Ey Yahudiler, ey Medine'nin Yahudileri. Men size hükmetmeyin. Sizin ozulun bir vədeleşip, ozulun bir qadimdan dost adamlarınız var Medine'nin içinde men sahabalarımdan. Şolun haysi bir hükmesi hükmedasın size deyiptir. Sizi azad etmeli mi? Sizi öldürmeli mi? Sizi zımnan etmeli mi? Sizi näme etmeli? Oham Peygamberimiz aydıptır. Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Şol hükmette nähilli wariyanız deyiptir. Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh hükmette näjre wariyanız. Olar deyiptirler. Sa'd hükmette biz razı deyiptirler. Sa'd ibn Muaz näme hükmesi biz razı deyiptirler Yahudiler. Sa'd ibn Muaz şu Amerikan içinde bami? Yok. Geçen heftelerde geçendir. On elini olukon yara düşüp kan akvati. Ol besteri yatıyor inne. On saklanıp du. Ol her lehze ülhül amal. Ayrılsa amal. Yağdaydı. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh hükmesi biz razı deyiptirler Yahudiler. Son qadimdan biz onların dost deyiptirler. Sa'd ibn Muaz da 37 yaşında cavan sahaba yönü Medine'nin yaşılsımıştık. Yani kefi yürüyenmiştik. Yani tarih kitaplarda Sa'd ibn Muaz ve zangda Es-Seyyidul Kabir Es-Şehid Sa'd ibn Muaz diye. Ey cavan dost. Siyer A'lamun Nubala diyen dünya boyunca bir kitap var, tarih kitap. Beter dakik aytiye. 700 yıl mandan azal yazanne bir Türkmen Allame Zehebi diye sana. Dünya boyunca Zehebiye Türkmani aysa kefe kabul edilen adam. Şol adam Sa'd ibn Muaz'ın adını aydıp başlarına turandan aydıptır. Es-Seyyidul Kabir Es-Şehid Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Beter uluvur server olan, şehit olan Sa'd ibn Muaz deyip başlaptır. Şol hükmette biz razı deyiptirler Yahudiler. O da yaralı yati, Peygamberimiz Adam iyi veriptir. Sa'd ibn Muaz'ın yarağı yok, götürüp alıp gelin şonu iştaq deyiptir. Ve kâne Sa'd radıyallahu anh fil medinetil münevvere lem yahruc ma'al ashab. Ol öyünne mescitte, Resulullah mescidinde çadırına saklanıp durdu. فَاُرْكِبَ حِمَارًا ثُمَّ أَقْبَلُوا بِهِ إِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Oham bir eşeğe mindirip, götürüp, alıp qaytıptırlar. Oham yolla, Sa'd ibn Muaz'ın kulağıda hey adamla okuyamamalı. Ya Sa'd, ahsin fi hulafaika ve mevalika. Ey Sa'd, bir Yahudiler atababamızdan beri otiler. Bilir öldürmeler diyamaha. Bir qovluq bilen aydı var. Resulullah sana tafşırdı. Yahudiler de sana tafşırdı. Sen näme hükmetsen razı deydiler. Hulasa qovluq bilen abri bilen savavur ha. Ulu millet seni özdeşwati. Resulullah seni özdeşwati. Ashab-ı kiram seni özdeşwati. Yahudiler seni özdeşwati. Resulullah sen näme hükmetsen men hükmüm şo ve Allah Taala hükmü şo deyipti deyiptir. Sa'd ibn Muaz'ın uğrap barşından mun uluqan fiilini öğren. Fiilleri işte evde öğrersiniz. Ey Sa'd,
mehabbet bilen kesewer dipdir. Hey kulağına azbet kan aydylypdyr we huwa sakit. Sa'd ibn Mu'adh kepli mani gelýän mammal. Aham Sa'd ibn Mu'adh kellesin tilkelab aydypdyr. Laqad ana li Sa'din alla ta'khudahu fillahi ta'ala lawmatu la'im. Ey Sa'd dipdir, özüne aydypdyr. Sap seň eline düşdi dipdir. Sap seň eline düşenne halkın kefine galyp Hudaýyň hükmüni ýadyňdan çykarama ha dipdir. Laqad ana li Sa'din alla ta'khudahu fillahi ta'ala lawmatu la'im. Ey Sa'd, sap seň eline düşen ýaly wali dipdir. Näme hükmü sen edamaly dip onuň meniň ýüzüne galyp da Hudaýyň hükmüni ýadyňdan çykarama. Şol Yahudilere Hudaý näme hükmet ýerligini ýüregiň bilip duranlar dipdir. Ýüze galma dipdir. Özüne fakat şikayet aýtypdyr. Ýani näkile aňypdyr. Ha, bila öldürmäni hükmetjek dipdir. Barıp gıygırşı vertdirler Yahudileň arasynda. Ola hükmü näme belli boldy dipdirler. Sa'd ibn Mu'adh onu da keplemäni gaýdy beripdir. Ýüze galjak däl dipdir. Birce daqiqalyk ders. Kan bizleriň içinde kan adamlar şu zamanyň içinde giriftar bolup ýüze galyp öz öýünden bereket aýyrýar. Kimden çirim? Bir 5 nefer, 10 nefer, 100 neferden çirim. Kiçik adamcık. Şoň ýüzüne galyp öz ýüzünden nur aýyrýar. Şoň ýüzüne galyp galbynden nur iman aýryp. Adamın ýüzüne galyp öýünden bereket aýryp. Ay men o boýduşlama näme diýin? Men palanylara näme diýin? Men işte toýa barsak, işte meclise girsek, men nähil bir ýymaş bilen baryn, şolaň gowundan çirim, haram ýymaş gip ibadatyny puç edýär. Şolaň gowunny görüp haram toy tutup bu kadar adamlar günah sebep bolma. Özü kendi hevesi yok. Halkın yüzüne galip etdi. O bir tofarda onun minin yüzüne galip ömür saya. Dünya ve ahiretini berbat edip de dünya ve ahiret zindigisini paylaşıyor. Kimden çirim? Bir neferden çirim. Sa'd ibn Mu'adh aydypdyr. Ey Sa'd. Onun minin yüzüne galip da Allah Taala'nın hükmünden çıkama dipdir. Özüne nasihat etipdir. Gurrun izin alıp gideyle. Ey Sa'd, sana fırsat geldi, sap geldi, onun bunun yüzüne galama deyip barip. وانتهى سعد رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Peygamberimiz sahabalar bilen üyüşip gözleşip dolu Sa'd. Sa'd gelip yetişipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam'a. Peygamberimiz näme diýse gawy? Peygamberimiz aýdypdyr. فقال صلى الله عليه وسلم للأصحاب قوموا إلى سيدكم. Turun ulyňyz gelýär diýipdir. Hey bir hormat ver. Kim gelýär? 37 ýaşynda bir jawan oglum gelýär. قوموا إلى سيدكم. Ulaqan adam gelýär, turun diýipdir. Kan ulamalar delil etýär. Bir din adamsa aňyrdan gelse, hormat goýmaly adam aňyrdan gelse, öwünden turmak Peygamberimiz Sa'ddan çirim aýdypdyr. Delil we diýip aýtýar. Qumu ila sayyidikum. Ulaqan adamlar gelýär, turun öwünden diýipdir. Sahabalar ikisip bolup turupdyrlar. Ýeke hormatlap Peygamberimize gaşyn geçiripdirler. Peygamberimiz hem ders öwredipdir, din adamsyna hormat goýmalygyna. Her hal. Aham barip düşürüpdirle götürüp. Aham aýdypdyrlar, ey Sa'd, hüküm sana yetdi, sana hükmettir ýerler diýipdir. Aham Sa'd mariz adam, ıskyny da ýok, hawasy da ýok, kan ennamyndan gan giden adam, ol aýdypdyr, ýoşlyk bilen, we hukmi nafizun aleyhim, men hükmüm kafirlere ýürüjek maý diýipdir. Hawa ýürüjekden diýipdirler. Ve alel muslimin men hükmüm tamam musulmanlara da yürüyecek may sahabalara diýipdir. Hawa yürüyecek diýipdirler. Üçlenji gedek näme diýipdir. Ve Resulullah'a da yürüyecek men hükmüm diýmänler. Edebini hormatyny saklap ve ala men ha huna ştadaky meclis säkilen de hemmesine men hükmüm yürüyecekmi? Yani men hükmüm bolmalymy diýipdir. Peygamberimiz de şoň edip bilen
aydıp durşunu düşünüp qala sallallahu aleyhi ve sellem naam ve aleyye. Hawa ey Sa'd diptir. Men radiyeten hukmuna diptir. On edip koyuşunu verdi. Men hukmum Resulullah'ın üstünde yürüyor mu diýmendir. Ve ala men hakuna ştada hemmem de yürüýämay men hukmum diptir. Resulullah qaşynda bakman beýrek bakyp diýe. Peygamberimize bir hormatly edip men hukmum sana da yürüýämi diýmendir. Edip bilen aýtypdyr. Aham Peygamberimiz aýdypdyr. Hawa diptir. Hemmem de hukm yürüýjek diptir. İnni bir ştada biziň bir bilmeli gurrunymyz bar. On ağzamasak naqis boljak gurrun. Kimlere hükmetjek bolýaşy Sa'd ibn Muaz? Yahud milleti. Medine'deki Yahudiler. Yahud kimşler? Yahud diýeni Suriye Ali İmran 21-nji aya in a'udhu billahi mineşşeytanirracim innellezîne yekfurûne bi âyâtillâhi ve yaqtulûne'n-nebiyyîne bigayri haqqin. Yahudiler Hudaýyň ayetlerine kafir bolýan we peýgamberleri öldürýän millet dipdir. Kur'an haşa. Yaqtulûne'n-nebiyyîne haydurup daşlap peýgamberleri öldürýänmişdikler Yahudiler. Hud Allah'ın kelamı. Bir wagt peýgamberimiz aýdypdyr. Qatalat banu İsrail 43 nebiyyen awwal an-nahari fi sa'atin wahida. Önkü ummata Hudaý Taala peýgamberler yüzden müňden iberýänmişdik. Şuwal her owada ulamalar ba, şu direk her owada peýgamberler iberýänmişdik. Ohan peýgamberler bir Yahudiler haram işlere murtekip bolanlaryna siz meni ýeňiz bolmaýa. Allah Taala ijaza bermeýän zadyna siz murtekip bolýaňyz diýenlerine Yahudiler üýüşip erti bilen goşlukda 43 peýgamberi birden edam etip öldüripdirler. 43 peýgamberi. Ola kan adamlar. Tamam evliyaları üşürsen peýgamberin dırnağına yetmiyor. Faqama 100 raculin ve 70 raculan min ubbadi bani İsrail. 43 peýgamberi bir lehzede öldürüllerine yüzden kan soflar şu zamanı üşüp Hudaý Taala bendigi etýän adamlar Yahudilere aýdypdyrlar, meni ýeňiz bolmaýar sizin diýipdirler. İkinniňne şu 170 sofyň hemmesini bir sagatda öldüripdirler. Yahud millet diýerler şi. Yerin yüzünde en necis millet, en habis millet. Özünün puli ve özünün rahatlığı gibi kalanına yaqtulûne'n-nebiyyîne peýgamber öldürýänmişdikler. Hazreti Armiya radıyallahu anh peýgamber şol. Şonu daşlap öldüripdirler. Näme diýip sen bize zor wagt nasihat berýän diýipdirler. Keplemen otur diýipdirler. O da men hak aýtjak. Allah Taala men peýgamber diýip berdi diýipdir. Daşlap öldüripdirler. Hazreti Eş'ya peýgamber radıyallahu anh onu pıçqı bilen iki bölüp öldüripdirler. Yahudilerin işişi. Hazreti Yahya Zekeriya peýgamberin ogly. Bir padşah Hirudes padşah özünün erkek doğunyň gyýdyny aljak bolupdyr. Hazreti Yahya aýtdyr, bolmaz bu zat diýipdir. Edimäň diýipdir. Bir adam özünün erkek doğunyň gyýdyny öz ballasy bolýar alyp bilmez ahyn diýipdir. O ham Yahudiler on aljak gyýdy özi hemmet Yahudmişlikler bilen maslahatlaşyp ahir gurrun şu bolupdyr. Hazreti Yahya'nın kellesini padşahın ýanyna getirmeli bolup Hazreti Yahya'nın kellesini kesen millet Yahudiler. O ham Hazreti Zekeriya Hazreti Yahya'nın dädesi de meniňiz bolmaýar sizin diýipdir. Haram zatdan näme diýipdir? Öz ballyň bilen izdivaj etmek diýipdir. Hazreti Zekeriya'ny öldüripdirler. Yaqtulûne'n-nebiyyîne bigayri haqqin. Hud Allah Taala'nın kelamı. O ham peýgamberimiz ýankylar aýdyp, ýan ayetde de bar diýip Resulullah janşa ayet okuyupdyr. Suriye Ali İmran Kur'an-ı Kerim'de 3. parada 21. ayette. Hop olara kadim Yahudiler, bir Yahudiler nämenni peýgamberin ýanyna oturarlar. Olar da öwlerde geler bir neçe heftelerden, aylardan inşallah peýgamberimize sen berip Resulullah'ı öldürecek bolýan Yahudiler şula. Haqqyt agzyna alanny peýgamberimiz Cibrail ferişte iýme diýipdir. Sen uýdyly diýipdir. Ol öwlerde geler bir wagt Hayberin Yahudileri. Bir Yahudiler näme? 2000 naýda 1000 mäşid kılıç 5-600 yani seper kalkan cengatlarını yığınap Resulullah Muhammed'i öldüreyli, sahabalar öldüreyli ve ol cengi handakta da kafirlere koşulan millet. İni näme hükmetmeli olsa özüňiz pikir dağanda. İni sağdı şulara hükmetmeli. Şu necis habis adamlara hükmetmeli.
Hazreti Sa'd ibn Mu'adh radıyallahu anh aydıptır. فَإِنِّي أَحْكُمُ فِيهِمْ أَنْ يُقْتَلَ الْمُقَاتِلَ وَتُقْسَمُ الْأَمْوَالِ. Men hükmüm yürüyecek bolsa, şu cenk meydanı şirket edenlerini öldürmeliyiptir. Edam etmeliyiptir. Cenk meydanı her kim şirket eden bolsa, şolary edam etmeli, öldürmeliyiptir. Peygamberimiz näme diýipdir? Ey Sa'd, laqad hakamta fihim bi hukmillahi tebaraka ve taala ve hukmi rasulihil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Sa'd, hakikat Allah'ın hükmünü aýtdyň sen diýipdir. Ve Resulullah'ın hükmü de şidi diýipdir. Doğrusun kessin sen diýipdir. Yüze galmadyň diýipdir. Son cenk meýdana şirket edip, şu kadar bir necis millet bolansanam olary öldürmeli bolýar diýipdir. Naham Peygamberimiz Hazreti Muhammed ibn Muslime diýen jawanda ýa sahabany baş edip, şol ýanky jeňi şirket edenlerin hemmesini gyrmaly edipdir. Hemmesini öldüripdir. Aham Sa'd ibn Mu'adh jawan sahaba kol göterip dua edipdir. Ol yara degen sahaba. Ilinin qanak duran sahabalarına. Allahumma inni adunnu annaka qad wada'tal harba baynana ve baynahum. Ey bar Hudaya, men odal dua etýädim. Şi Medine'däki Yahudiler näçe ýyllar bizler bilen dost bolup wädeleri wady. Şular wädäni bozup Resulullah'ın öwünde durup jeň etişdiler. Men odal dua edipdim. Şulyň bir näme bolsaň biraz agtym diýip, elhamdülillah bilen hükmüni bildim diýipdir. Ey bar Hudaya, fafjurha waj'al mauti fiha. Men şi yaramyň qany basymrak akyp, şi jeň içinde men ülasam diýipdir. Fafjurha waj'al mauti fiha. Ey bar Hudaya, qanym şu mahaly çeli durdy. Indi men qanym çok çykyp bir şi içinde men ölsem, men dogam şi diýipdir. Wastujiba du'auhu radiyallahu an fanfajara jurhuhu tilka al-layla. Dogat kabul bolup, şo gece yarasy ýarylyp, qanakmany durupdyr. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber veripdirler. Ey Rasulullah, Sa'd ibn Mu'adh radıyallahu anh 37 ýaşyndaky jawan oglun ha. Şoň qany akypdy, çok ýa diýip aýdýarlar. Peygamberimiz özüni bar biýetiripdir bir neçe sahabalary bilen. Sa'd ibn Mu'adhyň ýuwşa çykdan kellesini götürip Peygamberimiz özüniň mübarek gujagyna goýupdyr. Sa'dyň da gözi ýymygly ysgyndan gaçyglymyşdy. Oham Peygamberimiz dua edipdir. Allahumma inna Sa'dan qad jahada fi sabilika ve saddaqa rasulaka ve qada allazi alayhi fa aqbil ruhahu bi khayri ma taqabbalta ruhan. Kaza fi at-tabaqat al-kubra li ibn Sa'd. Ey bar Hudaya, şumen gujagymdaky Sa'd zahmet çekip ýerine ýetirdi diýipdir. Ey bar Hudaya, sen Resulün Muhammed Mustafa'nı tasdik etti diýipdir. Ey bar Hudaya, şu Sa'd qada allazi alayhi boyunna bazady ýerine ýetirip wezifetini anjam berdi diýipdir. Şon Medine'de kefe kulak asylýan adammışdy. Kan adama musulman etipdir. Tüýs bir han bolup, tüýs bir ket Huda bolup etmeli işini edipdir da. Ey bar Hudaya, bir adamın dünýeden geçenine ruhu asmalara çykanyna hormat goýulýan bolsa, men sahabama da hormat goýulsa gowaljak diýipdir. Eger şu ölse, eger şun ruhu çyksa, dua edipdir. Şun ruhu gowy ýerleri barsyn diýipdir. Resulullah dua etdir. Häzir aýyrlanaka. Aham Sa'd Resulullah'ın mübarek sözlerini eşitip gözünü açıp "Esselamu aleyke ya Resulullah" diýipdir. Men and içýän sen hak peygamber diýipdir. Yine de haly bolmany gözüni ýumyp ýatyberdir. Aham peygamberimiz onu yerde goýup gaýdypdyr, öýüne gaşyn. Öýüne gelenden soňra فنزل جبرائيل على نبينا وعليه الصلاة والسلام قائلا Cibril ferişte gelipdir. Peygamberimizin ýanyna gelip "Ya Resulallah, men hadzal meyyit allazi futihat lahu abwabus samai ve ihtazza lahu al-arshul azim." Ey Resulallah, sen sahabalardan biri aýrylypdyr diýipdir. Asmanlaryň hemmeleriniň gaflary açyk, gowgulagasyn. Ayetül Kürsi'ni hemmäňiz bilýänsiňiz. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. O dikkat edin,
وسع كرسيه السماوات والأرض. آية الكرسي دي مiyatmi? Şoň manasy Hudaýyň kursi diýen zady yerlerden we göňlerden olakan diýdigi. Wasi'a. Giň bolly, uly bolly. Kursiyuhu, kursi diýen Allah Taalaň yaradan gudrat zady. Es-semawati wal ard, göňlerden we yerlerden olakan diýdigi. Ayetul kursi diýeni. Peýgamberimizden sorapdyrlar, şoň olakanlygy nähilli kursiň diýip. Peýgamberimiz aýdypdyr. Ay, gün, ýyldızlar, 7 gat asman we yer hemmetin kursiň içine oklasaň, bir çöl meydana 5-6 san daş oklanýaly bolar. Şeýle olakan zat kursi diýipdir. Ola kursi olakan. Yani kursi 7 gat asman we yerden näçe müň beraber olakan diýdigi. Emma arş, hud Qur'an-ı Kerimde Rabbul Arşil Azim kursiden näçe müň beraber olakan diýdi. Şulay diýerler Qur'an-ı Kerim'in gürjüňleri. İnsan bitir kişi bol galdy daňy. Cibril ferişte gelip näme diýipdir? Ey Rasulullah, bir ruh çykdy asmanlara diýipdir. Şoň ruhyň çykanlygyny begenip 7 gat asman dursun, kursi dursun, arş-ı azim titredi şoňa begenip diýipdir. Arş-ı azim titredi şoňa diýipdir. Ey insan näme hormaty bar Hudaý Taalaň ýanynda. Ey insan gowulsa näme kadar olakan bolýar? Ey kişicik adam ha bir guşa çykdy. Gıbırdat birinci adam ha. Kursi olakanlygy dursun, kursiden näçe müň beraber bolan arş-ı azim titrapdir. Näme diýip? Farahan bilalika. Şoňa begenip titrapdir. Ruh gelýär bir gowy ruh diýipdir. Ey adam ölende şizirik bolsun näy? Adam gidenden soňra öli bir gülsün näy? Bir wagt ewliýalaryň bir aýdýanna, ey insan diýipdir. Sen dünýäge gelende ağlap gelin, gülüp gelin, dünýä gelen moýňa. Ağlayadyň diýipdir dünýä gelende, we döwreginde gülýädi diýipdir. Dünýä gelende sen ağlayadyň, döwreginde gülýädi. Inni sen dünýeden geçende döwreginde ağlady dämi? Inni sen güljek bol diýipdir. İkisi beraber bolsun diýipdir. Tekrar edeýin. Ey insan, sen dünýä gelende ağlayadyň, döwreginde gülýädi. Inni bir wagtyky döwreginde ağlany sen güljek bol diýipdir. Ýöwde bir wagt bada döwreginde ağlaşyk bilen ruhymy çyksa, ola ağlaşyp duqa sen gül, şon dünýä gelende ola gülüşip duqa sen ağlayadyň diýipdir. Oý deňleşsin diýipdir ikisi. Bi her hal Cibril ferişte gelipdir. Ya Rasulullah, kim aýryldy diýipdir. Bir ruh geljek diýip göňe. Tamam asmanlaryň gapsy açyldy we arş-ı azimde titredi diýipdir. Peýgamberimiz şunu eştem moýuna derrew çalasymlap ýortmarak ha saada aýrylypdyr diýip ýortup ugrapdyr. Asra fil meşi. Ýoksa Rasulullah'ın tamam adeti, bernamesi çalasym ýürüýmeýänmişdik. Hemişe ne yuwaş ne gaty. Fa asra fil meşi gaty-gatdan gitipdir. Sahabalar bir tofarlarynyň köwşüniň bendi gyrylypdyr. Gaty-gaty ýürüp başyna. Bir tofarnyň gerşine oklogly parçalar barmyş, şolada gaçypdyr. Oham, ya Rasulullah, näme biýedek sen çalasym gitýäň, hemişe beýtmeýädiň diýipdirler sahabalar. Ýani sahabalar. Peygamberimiz näme diýipdir? Inni akhafu an tasbaqana al-malaika fatughsilu sa'dan kama ghassalat Hanzalata. Hay diýipdir, megerde bolsa diýipdir, biz barýançak şon perişteli ýuwup durandyrlar, ýuwmany özüm ýetişesim gelýär diýipdir. Ay megerde bolsa şon perişteli ýuwup durandyrlar, Hazreti Hanzalany ýuwuşlar ýa diýipdir. Ey bu hormatlar näme? Yani tarihlarda senetli sahabaların gurrunları gurrun gelenine Hazreti Hulefai Raşidin Ebu Bekir'in Siddiq, Ömer'ül Faruk, Osman Zünnur'in, Ali Murtaza sonralarda evverrak gelen sahabaların biri Sa'd ibn Muaz'dır Resulullah'ın yanına mahbub bolýandy. Hulefai Raşidin'den sonra basımlıkta Resulullah mahbub bolýan 100 miňlerçe sahabaların içinde Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh'tır diye. Jawan sahaba. Basımrak barıp özüm ýuwasym gelýär diýipdir. Hay ferişteli şonu ýuwýan bolmaýçam diýipdir. Sa'd ibn Muaz odal geçen derslerde 2 urruny geçipdi. 1 dagygaň içinde aýdyň. Sa'd ibn Muaz ol mendan 3 ýyl mendan odal ýani jenge Bedirde peýgamberimize aýdan adam. Ey Rasulullah, näme güýmenipdiň? Ýere kitjek bolsaň git biz sen menen badiýen adam. Okuýaýyn. Famdi ya Resulallah lima aratta fenahnu ma'aka.
فوالذي بعثك بالحق لو استعرضت بنا البحر فخذته لخذناه معك. ol jengi Bedir'de aydan sahaba haşi. Yadımızdan çıkmasın. 34 yaşında aydan adam, ya Resulallah, bizden şirim kutkurup durma. Sen şu barşına derya girsen de biz gireriz deyiptir. Yo, biz derya girip bilmeriz deyip, iyidinde soňmalyp duruwa galmars diyen sahaba hak. Derya girmeli biz gireyiliptir. Şu sahaba. O yine bir aydan kefin aydan teberruken. Ya Resulallah, adi men şi'te ve salim men şi'te. Khud min amwalina ma şi'te. Ey Resulullah, kim menen düşmançılığın bolsa ayt, biz şoň menen düşman dipdir. Ey Resulullah, kim menen dost bolsaň ayt, biz şoň menen dost dipdir. Ya Resulullah, näçe gerek bolsa biziň malymyzdan al dipdir. Iyidi. Wa ma akhadta minna kana ahabba ilayna mimma tarakta. Munay deyin dipdir. Näçe alsaň begen niýet dipdir. Almasaň gynanýan millet biz dipdir. Şol Sa'd ibn Mu'aza bir zatlar badisene bizleri hormatlary görýär. Bir qayratlar kökettir diýsene bizerek izzetler dereceleri 7 kat asman bile titreş buna begen şu otile ruh çıktı deyip. Bir zat badisene Resulullah canın özi behterin onu göňlerde feriştelerde we yerlerde en aziz terin insan, aziz terin mahluk Resulullah onu yortupdu bir zat badisene. İnsan namart we biwafa Hudaý Taala'nın ýanyna insan bir zat esse biwafalyk görmez diýsene. Bunu şeýtip goýmaly bolýar bu görjüň. Hakikat imanına qaim olup Allah Taala'nın muhabbetine qaim bolsaň insan dereceler görjek diýänişi. Anındyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Anındyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Şo jürek bir ýüregiň bolsa, o ýüregiňde Allah Taala'nın ışkyny bolsa, ýüregiň öz ýüregiň eýesi bolsaň, şibeýte gowtuşynayly, anındyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Hazreti Sofallah ýarişan aýtdy. Eger sen ýüregiň bolsa, öz ýüregiň eýesi bolsaň, ýüregiň her ýaňa iý bermeseň, ýüregiňe gaýym bolup Allah'ın ışkyny berseň, ýüregiň padşasy bolandan soňra näme ihtiýagyň bar ýeriň ýüzüniň padşasy bolup ber. Sa'd ibn Mu'az şuna ulqan misal bolupdy. Ýüregine gaýym bolupdyr. Allah Taala'nın muhabbetini goýupdyr. Başga zatlary gapdandan getirmändir. Ha padşa bolupdyr ýa bolmandyr. Näme boldy? Allah Taala'nın ýanyna ne hormatlary berdi. Hudaýyň ýanyna ne hormatlary berdi. Anındyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Oňa muňa zähmet çekenmizden galbymy saplamak pikirine bolaydy. Nämeden saplamak? Allah Taala'nın muhabbetinden başga zat. Zähmetin çek dünýeden çürim, ýüregiňe salma. Ýürek fat Allah Taala'nynkydyr. Bir däne ýürek bar dämi? Zenanaňa berseň, ena taňa näme berjek? Ena taňa berseň, ogul gyzyňa ýüregiň ýeresin berjek. Ogul gyzyňa berseň, ena taňa näme bermeli? Dostuňa berseň, dogan garnaşyňa näme bermeli? Bula bir ýürek, ahy kime ýetmeli bir ýürek? Bir ýürek Allah Taala'nynky. Her kimi gowur, Hudaý üçin gowur. Her kime muhabbet et, Hudaý üçin. Mal harc et, sadaqa ber, Hudaý üçin. Haram yerlere harc etme, Hudaý üçin. Bir adam gowur, Hudaý üçin. We bir adam ýokuşgur, Hudaý üçin. Bir ýürek Allah Taala'nın gowasyn. Oňam şo jere ýüregiň bolandan soňra sen hakykat ýer we padşasynyň üstüne gelin. Anındyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Şeýik insanlar ýanla. Amany ýuwulypdyrlar. Peygamberimiz barp ýetenne görse ferişteler ýuwup durmuşdyr. Endan su wagt batýdy. Ahmany götermeli bolupdyr. Faqala al-qawmu ma hamalna ya Resulallah maytan akhassa min. Hazreti Sa'd ibn Mu'az heykelli, uzun moýly beter agyr adam etlimişdik. Asıl içinde gowre ýok, ýanyk jisit ýok, ýanyk salaja ýeňiljekmişdik. Ya Resulullah beter ýeňillemi diýipdir. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr: "Wa ma yamna'uhu ay yakhaffa." Näme diýip ýeňil bolmasynmy diýipdir. Häzir ýeriň ýüzüne iýinmedik periştelerden ýürüýti Sa'd ibn Mu'azyň janazasyna şerket etjek bolup iýindiler. O siz götereňler, ona perişteler janazasyny göterip barýar diýipdir. Nähili ýeňil bolmasynmy diýipdir. An Aişe ummul müminin radıyallahu anha ra'aytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yamshi amama cenazeti Sa'd ibn Mu'az radıyallahu anh. Oham götürülüp öýünden çykarylyp barýaka
Resulullah can Hazreti Sa'd'ın cenazasının önünden yürüyüp kaçıptır da. Men adamım şediydi da. Enemin Hazreti Aişa diye men gözüm menen gördüm cenazan götürülüp baryaqa Resulullah can cenazanın önünden yürüyüp baryat diptir. Ja'at Ummu Sa'd tanzuru ila Sa'din ve huve fil lahad. Ahammani jaylaman al kitiptirle peygamberimiz de barıptır. Aham Sa'd'ın enesi ortup geliptir. Sa'd'ın enesi varmış cavan oğlanlar Sa'd. Faraddaha an-nasu. Sahabalar gelmep takdiptirle. Lahada jaylamtır koyuluptur her qumu uylana. Aham peygamberimiz da'uha zat dimen koy barıp görse görsiniptir. فأقبلت حتى نظرت إليه وهو في اللحد فقالت احتسبتك في الله عز وجل enesi gelip qabrın üstünden lahadın içindeki oğlunu gözlep duruverdir. Oham aydıptır ey oğlum Sa'd diptir. Hudaydan sogap tamam olup sabr ediyenip berrak düşüptir. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona gurrunları veriptir. Sen oğlun Sa'd'dan çürüyüm, ruhundan çürüyüm, asmalar açıldı, arş-ı azim titredi beğenip deyiptir. Sen bundan çürüyüm ne rahat bolma deyip, oham enesini Medine barik yollap, oham musulmanlar kabrini becerttirler, üstün kumun uyuptirler. Sümme aqbala sallallahu aleyhi ve sellem, فوقف عليه فدعا له ثم انصرف صلى الله عليه وسلم كذا في الطبقات الكبرى لابن سعد. Aham peygamberimiz mübarek beýrekde durupdyr, sahabalar gumuyupdyrlar. Aham gumuyup kamil goýlandan soňra peygamberimiz ýanky mübarek kabryň üstüne baryp, gapdalyna durup doga edip Sa'ddan çyrym, aham kabul bolsun edip ýygyny öwürlik gaýdypdyrda. Uhdiyet ilen Nebiyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hullatu haririn. Aham soňralarda da Resulullah can wagt sahaba Sa'di öz sahabalarının arasında agdayanmış. Aham bir gün peygamberimize hewre yumşak yoqumly bir köýneklik bir zat gelipdir. Her yerden bir parça gelipdir. Aham sahabalar men tutup, "Eýmen yumşakdygyny, eýmen yoqumlygyny, eýmen gowdatdygyny" aňyrsyn mäsini agdyryp gözleýänmişler. Aham peygamberimiz aýdypdyr: "Ata'jabuna min layniha?" لمناديل سعد رضي الله عنه في الجنة خير من هذه وألين رواه مسلم في فضائل الصحابة. شنغل يعمل يمشق تيبتر. حضرة سعد دا جنة تبرلن حوللا جنة تبرلن parçala منن قوراقتم منن يمشقراقتم منغل permän diptir. Yani şeyli Sa'd madam pikirine barmıştık da. Sahabalarının arasında qawri ehligini belledip Hudaýa we dinine hyzmat etsen, azajyk ömrüňde, hususan jowan wagtynda, menniýan wagtynda Allah Taalaň rizayatynyň çürüm we dininden çürüm we mu'min musulmanlaryň elinden tutmadan çürüm, onuň munyň kefine allanmany, Allah Taalaň ışkyny we mehabbetini mert bolup durmadan çürüm, sahabalarına Resulullah jan ders berýänmişdik. Ine maňa diýäli azajyk ömür 30-njy ýaşynda musulman bolupdyr. 37 ýaşa barýança. Näçe ýaş? 7 ýaş hesap şoň hemme ýaş. 7 ýaş nagat bereketli bolupdyr. 7 yaş bilen 70 yaşın arasındaky fasilany gör. 80 yaşın arasındaky fasilany gör. Näme diýjek şoň adyna? Maň adyna ömürdäki bereket diýilýär. Maň adyna bereketli ömür diýäni. Bereketli giýje günniz diýerler. Öz giýje günnizimiz fikret göreli, hefteler we aýlar fikret göreli. Ýaşymyz 25 bolsa 18-de märin fikret göreli. Ýaşymyz 30 bolsa 22-23-den märi fikret göreli. 7 ýylyň içinde nämeler bolupdyr? 7 ýylyň içinde näme hyzmatlar bolupdyr? Aýa bereket bilen geçipdirmi? Aýa Allah Taalaň aşkyny we mehabbetini we niýetimiz Hudaýyň rizayatynyň etinde ýaşamak bilen bolsa, bereketli geçer. Hudaý ýady düşmän, Hudaýsyz ýaşalsa, olmadan bir bereketçilikdir. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala kalplary nurdan doly etsin inşallah. Hudaý Taala dünýä ahir maksatymyza ýetirip, parahatçylyk, emniýet bolsun inşallah. Bir alham 3 kulu valla Suriye Falaq ve Nas hoş okuyelim. Ötüllün ruhuna bağışıp ilgini dua edersin inşallah. Okuyuverin. Subhan
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كريم جان قاري بندر تطمن الله يا مريض مضوا مشكل دغلوا بخشت من القرآن الكريم لروا إلهي آمين قبول لر إن شاء الله إيلون وطنم ذا دعاء دور أخذ برلك محبة أمنية إيمان آبري مسجد مدرسة لمديري بترمق سرلر ده محبة قبول لر إن شاء الله الله تعالى دن قط أميد مذكانر اللي بشكو برمر إن شاء الله آمين يا إله العالمين آمين يا الله آمين يا مجيب آمين يا رحمن آمين يا رحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله يلدش لنا ذي عدنا ذنسقات. سبحان ربك رب العزة